Günaýdyň bajylar. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Bizem üşedik bu gün. Şoň üçin halat malat geýişdirdik bajy. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Turduňyzmy sag-aman? Bajy turduňmy sag-aman? Hawa bajy. Ýok, ýatyryn diýseň. Men haçanky turşum bilýäň-ä, ýerden ýatybilmeýän men. Ýok, ýerden turduk. Garaz, bu gün häzir rozalara gitýäs. Bu gün Rozaň Roza toý etýär. Näme edişýäňiz gözüňizi gaşyňyz bilen görüp otyrsa. Ýygyrt etme diýen bajy. Tur dagy. Bajy ýygyrt edemok. Almada däl-laý ütük etseň geçýär. Şolar ýaly gyzlar. Bu ikisiniň dawasy ýene başlady diýibem aýdyp görüň. Hawa, hawa, gutarmasa näme başlady diýibem. Gutarmasa näme. Bu gün aktiw bolalymy gyzym? Bokurdagyň agyrýar, hä? Bolmalymy? Bolaly. Bol, bol bajy. Adamlar göresi geldi. Menem haçandan bäri aktiw. Bajy, waý. Dur, telefonymy goýaýyn, gowja edip. Oýlum. Babam bolup durşuna seret. Ay men. Geç ýeriňe, geç ýeriňe. Ha, otur. Otur ey, otur. Otur, otur. Be. Şeýdeýin. Göresi gelipdir-dä, düýnden bäri bara pamyk çaga. Kän sykdym özüm bilgeşleýin gyzlar. Neme? Boýnum bilen gowy çalaýyn gara krem alýaňyzmy? Açylandyr sezony. Reklamada gerek ýok. Ýöne onda-da çalyp zat edip görkezeýin-dä. Näçe gün bäri tawsiýam aktiw däl agay men. Öz ýagdaýymy özüm bilýän-dä onnoň. Şoň üçin aý hezil edýär-de ýüzümiň dermanyny agay-da şulay. Hökman alyň aldyryň. Ine. Şeýleje. Gowja boldy ha. Bet bolduň ajy. Aýnta boýdan gowy surata düşer nesip bolsa. Duhudan spreýimizi sepýäs ennam üçin. Aýmelem we çykýas. Başga? Başga Aslynda başga zat geýmelidim men. Ýöne o zat geýmedim, gelişdirmedim. Şonuň üçin şuny geýip gitýän. Ene. Aýmeleňem ýüzünden nur damyp dur. Nur jompullaýar. Aýmeleň ýüzünden nur jompullaýar. Aýmele. Kaka. Gel Aýmele. Sag bol. Gel. Görmen gyzym. Diýipsem, wajy. Eteti jana. Ana. Nämäni, sumkany o zat edemok maşyna goýup düşene. Sumkaň görmändir diýme. Oňa bakalym. Oýnat saryrygyny. Gitdik biz. Şumyka? Biz aýlanyp ýörüs, içi goljak eken-de, gör, tawus guş zat bar eken. Güzel. Ýöre wajy, pul alyp gaýtmanym gowy bolupdyr, sumkany goýup gaýtdym. Oý jana, bazarjyk eken-de, wajy bäri. Gowdugyny. Towuklar, induklar, keklik. Tabi canım. Aa, aa bir şey yetenokdy şu wagtda. Bak görüyor musun? Ne güzelmiş. Gör uruşýar towuk bilen towşy, uý horaz bilen towşy. Gördüňmi? Güzel, güzel. Ýanymda, ýanymyzda alma narta wajy. Dönüşde aljam, dönüşde alsam olur mu abla? Dönüşde alsam olur mu? Biliyorum, dönüşte alsak olur mu? Senin canın sağ olsun. Tamam, dönüşde alacağım. Sumkany almaly biz wajyp. Biz bazarjyk bar eken-ä bärde. Görgüljik derman aljakdym diýýä. Wajyny görüp. Häzir men hemeden ýa baýa-da ýöremeli. Zatdan pul alarys. Mähriden. Maşynda-da bereris Mährini düşürip çykga. Şeýlemi wajyp? Şeýderikde alarys. Ne? Öýüň aşagyna neme dakmaly eken? Her kimiň öz aladasy Aýmelegem skuterymy alsadym diýip. Bire sahil bar-da. Sahil bolany üçin indi. Sahiliň diýdi, ýa sag ýa soly diýdi. Aa. Ay. Toý hem gelmändir öýdýän ýöne, baçy gül mende. Oturarys wajy. Ýöräkde bolmanda sahilde gel-de. Owalay, kilo gerek biraz. Oy. İstanbul'u şu gezek özledim. Çynym aýdýan. Çynym Hudaýa ýokarynda. Şeýtde. Çynym bilen şu gezek çyndan bir hile gelesim geldi. Biz bile özledik ya. Aymile ikimiz öyle. Bilemok özüm gowy duýýan şu gezek. Deňiz. Hayat, mutlu olmak için ödediğimiz bedellerin toplamıymış aslında. Ve hayattan hiçbir zaman ümidini kesmemek lazım. Ne zaman ne olacağı ve sizi nasıl şaşırtacağı Beğenmedim. Kapak suratı güzel. Ne? Kapak suratı güzel. Çektim. What's up? What's Birader aljak gyzym bir men. Nasılsın? İyiyim. Ben de iyiyim. Çok şükür. Şu Aymile uşağı oturuyor men Şey ama he. Üşeýäňmi Aýmelek? Şöyle şunu giy bacı. Stayda durayına what's Dur bile düşer täze. Tutuşuň el elle tutuşalyň. Agyn doglan gün nirde biz bara ynansaňyz ýarym saat bäri surata düşdük. Başta öğretiyor. Şomuka. Doğulan günler. Ona aýdym, saz var. Belki başga biriniňkidir gaý. Ay ki karnımı doyurup çıkart da bacım. Oturuyorlar onu seret. Karnımızı Şolar mı meňkä? Gözüm oranok. Şey, şolar. Hani ýanyna baryp göreleni. Hanjaň aýtdy, what sen? Burada bacım en telefon neydi ha? iPhone 17'ni gösterdiler. Becerinde olsam var ya işim içine Aba. Aba. Aylacak ya. Şuna gidip gör. Ay elle bir. Beýtmel-de wajy. Mähri näme diýýär? Mehrayla çıkıptır. Indi çykdym diýýär. Bizem gar boldy. Hakyky bizem gara girdi. Kameran kenarynda kamera. Bir, iki, üç. Arkadaşlarınıza yedirmek isterseniz yedirebilirsiniz. Evet. Evet. Arkadaşlarım. Anne ben süper istiyorum. Al hadi al al al. Al anneciğim süper al. Sen de alabilirsin. Alın hadi son iki alın. Arkadaşlarınıza yedirebilirsiniz. Ela bana bak. Ela Ela Ela. Arkadaşlarına yedirebilirsiniz. Ela. Annenin var Bak bakar mısın? Bakar mısın? Gelmez o. Rozan döwletli ojagynda goşa baýram, goşa toý, sünnet toý doglan gün, ýene doglan gün, indiki ýyl doglan günem goşupdyrlar. Masraf bolmasyn. İkisi bir arada. Bizem, bizem iýip içmäne gerek. Mährem seni mutlu. Mutlu olsun, gyzymyň ýaşysy bolsun, uzak ýaşasyn, bagtly jygydan birisi bolsun. Zekan seni mutlajak mı? Musulman olsun Allajan. Oguljyňam, gyzyňam ýaşy uzyn bolsun. Allajan saňa wepaly çagalar bolup ýetişsin. Evet Rozacığım, kaynana da teşekkür etmen lazım. İyi bir adam yetiştirdi sana. Şimdi bir sonraki gelmesi gerekiyor artık. Bu büyüdü. Bir sonrakini bekliyoruz. Roza Hanım, Erdi Bey, çocuklarım sünnet toyu, doğ, doğulan günü mutlu olsun. Seni seviyoruz Roza Hanım. Baba benim kutlarım. Yok, sen näçe şu hemme kişinin çözerdi hizmet etdim. Men turaýyn diýdim o näçe beý diýen. Bu näme diýe Aşgabatdan gelen myhman diýip oturdy. Bolýa, indik toýuňda hökman eder nesip bolsa. Bormy Roza? Bolly bolly bala. Çyndan çyndan. Boşluktur bilmedim. Ha? Zaten ben Edýän aklym sen barama. Hizmet bizden diýdik de ýöne özi ýok ýok diýdi bize. Näme diýdi? Biz diýdik hizmet bizden diýdik. Siz oturun diýdiler. Diýdi ýok sen arkaýyn bolma. Pa' Puerto Rico, a los latinos. Es la tercera canción directa liga. Oýnan boluň, oýnaň da wasyla oýnaň da. Paleta pa- Ha, şeýdip durun. Hadi. Şeýdip. Baba. Baba. Başkası bay oyladım Gitmişim bili Ama endi toyladım Başka elde gep bulup Hemme bana çek bulup Gıybetçiler geldi gitti At orada, tatlı. Helle sen ulan oynaptı. Gitti indi yek bulup Her kimdeki özüne Ay gözünür gözüne Kim ne dese diyesin Yapsa oldu gözüne Kimdeki Gel gaýry. Ay gözünür gözüne Kim ne dese deversin. Yapsa buldu özüne Ay Melek. Men nurly jagydym da oýnaýyn. Ne dese demesin Yaksa buldu özüme Yaksa buldu özüme Yaksa buldu özüme Bacım çakşasın gelip durla bacım. Bacı hemişe mişe däne korkacağım. Korkete. Şu an kamera yokmuş gibi gıybat et bacı. Neyi gördün? Toýdan bolsun. Naharlarına. Çyndan var ha. Men var ha nemesinem goýup geçen eger türkmen dogançyklarymyz şular ýaly bir ýerde nemetse etseler parti zat şuňa meňzeş zat etseler Açyk alan. Açyk alan bolsun, ýapyk alan bolsun garaz. Hawa süýji ekeni. Gaty süýji ekeni. Ondan o zat eder. Paýlaşyň. Gel şu an ortada pulny galdy diýen. Birini sen al eliňe. Däl bulamak diýilýär şoňa. Däl bulamak. Diýlen bolmasa bizem şuny ýaly edip bolmaz. Dördi getirdiler, goýdular, bizem şeýdäýdik. Aman Ýaman gowy bol, hezil etdik. Rozam saňa spasiba kylyp. Gowy wagt geçirdik. Ana alyp gitdiler. Göz değdi bacı. Beýläme urman kamar. Var boldy diýdi. Lana odayda hawa. Indi biz oňa gülüňden aljak diýip söz berdik. Sen indi Sen alyp gülüni sana al. veren. Dur men alyp sana veren olay. Hawa bar. Indi diý ki ýaňy aljak diýip söz berdik diý. Teyzem dursa gelýär. Näçeden hawa? Ay ber şu eliňdäkini derman aljak diýdi. Indi ýaňky sözüm tutýandyr indi. Ýok. Bacı. Abla. Usta hayırlı olsun. Gel ablam. Hatırladın mı bizi abla? Ben alacağım dedim ya. Heh. Canım benim. Ay çok Bacı. mutlu oldum. Çok teşekkür Şu ederim. çiçek menden sana vacim. Men sana vereyim diyor. Yok da vacim. Yapacak bir şey yok ama iyi ki Al. gelmişsiniz. Vacim. Teşekkür ederiz. Açılışına geldim. Sağ ol bacım. Ha, Çok güler teşekkür yüzüm ederim. gülsün vacim. Hem gülsün bacı. Yine birinci gezek men gül alyp görýän. Bacılar şunam bellän. Aga goýgy öňüm alyp berdim ha vacim. Ýok da bacı. Dinam jenyan alyp berdim ha aga. Beýtme de vacim. Canım ne çeşitli? Neredeydi? Ejene çeken damarım içirýär. Oý jana gyzym men. Wah men barym. Teyze gelmedin ama buraya. Buraya gel ay. Bundan mı? Ay melek seni. Anne Al sam sarma. Ayttım ayttım yok. Ben verdim aferin. Al sarma da bir iki üç tane koy. ver. Yine de yanında dursun diye yemesek de. Tamam ben attım. Hayır kız ben de dedim. Ben attım. Ay melek seni çok seviyorum kızım. Ay melek seni çok seviyorum kızım. Şeyle. Aý Melek. Sebedini gülüne alyp doldurýan. Tapýaňlaý gyzym. Tapýaňlaý balajygym meň. Sahra abla burada ne oluyor? Bärde joramyň doglan güni bolýar. Uý, bäbeginiň. Uý. Sünnet toýy doglan güni. Köp zady goşup edipdir da unutup gitdim. Gel. Yine bir surete, surete düşelim. Düşeli düşeliň. Sen annenle al beni tamam mı? Kızım. Menem alsam mı? Tamam tamam. Gel. Gel. O bir. Bak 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 nereye gitmek istiyor. Bir dakika bırakayım şunu. Mesela üş gaýtyp barýar. Tamam sonra gidersen. Ha gyzym. Gidelim ýörüň. Ýadadyk, hezil etdik. Oýnadyk, iýip içdik. Şahrukhan gelýär diýip ýatyr. Waja. Waja da gynanýan. Elimden gelýän kömek ýok. Şahrukhan geldim Wajy. Yok o göwher bar. Agaja da ýaplaryp durup surata düşýär. Onda? Jana. Jana. Ama sonra biz öyle gidiyoruz. Sen nire öpjek kowuş geýmen nire? Geýiber-dä krossowkaňy. Onun için oynamam bilmediği rahatlarda. Sen bolsaň iýesiň gelýär-de. Şuny ha. Gerek. Gözleme diýýär şular şuňa. Satıyor musunuz? Doňdurma ýok diýýär. Niye orada dondurma kasasını yazıyor? Aýna ýok bolsa ýok bolar dagy. Evet o yazı kalmış kızım yok. Dondurma kapalı. Ece yazı kalmamış. Ben hemen çıkaramam. Ne? Gyzym muňa Bir tane sereder. kaldı. Görýäňmi? Her kimiň öz işi gyzym. Ýörü. Ýörü. Ýörü aý Melek. Milukka ýörü. Her kimiň öz iş jagazy bar görýäňmi durmuşda. Ýol ugry görkezip duraýyn seni. Size. Oý. Söwda nädýär waç? Söwda gowlap da şükür. Eten söwdajygyň sen. Wajymdan jelbir alýaňyzmy gyz siz? Jelbir alýaňyzmy siz wajymdan men? Az gelýärler şulla müşderiler. Boldy nesip bolsa erte işe baraýyn inşallah. Az söwdaň köpeler wajy. Nesip bolsa. Ýör gideli daý wajy AVM-ä iýip içmäne. Gidelim indem. Indem gideli ýene. Ýör wajy. Ýer wajy. Ýör. Ylga ylga ylga. Nämä gideli AVM-ä gideli indi. Ýörüň. Gideliň de wajy. Gezme kemini goýma. Bulamazsın başla. Burada eksik Gidelim he öçürdüm ben. Gör wajy. Öwrenişipdir diýen ol ýerde. Allah can şu krasowkany çykaran Allah razy bolsun. Belki näme dediydim. Bizlik zat däl ol biz indi ýaşymyzdan habar. Kaçtı kiçik ev sallançakdan. Öň on ýalam däl çagam. Öň on ýalam däl. Ýapma gyzym. Ýykýadyň da. Tedawisi mi? Geçen ýazy ýok. Indi boldy gitdi şeýle. Ýaňy bize gelende näme diýip getirdi? Eşik aljak diýip. Eşik aljak eje diýdi. Özüme diýdi. Eşik aljak diýmediňmi? Son nahar yiyecek. Bolýa, so- nahar iý. Alanlaryň üç görnüşinden geýmedi, ýatyryn täzeligini. Wa- Wajy, näme diýiň sen? Näme diýiň bu zatlara? Ece şunu şöyle dik tutayda alın da. Ha? Salam, gowy ýagdaýlar. Gördüňmi? Alın da dik tutayda. AVM'de de ýyllar bolup dursa habarymyz ýok. Wajy, eşik alýaňmy, almaýaňmy? Aýtda. Alam oktu vaçı. Ýör ony gaýdaly. Şunu ýakyn ýakyn tutup aldy, açyk gowy gör. Anne zıgayattın. Ýo, özüm. Aynen zıgayattın. Niýet edip alýan. Niyet etme. Aynen zıgayattın. Ýo, özüm. Al ver hadi. Al ver. Geçirdin mi kassadan? Ne kadar? Hajy, men neme dileg etýän hemişe töwerimde Allajan bäbegim bolsun diýip. Genje-de niýet edip birje zat alaýylla diýe. Şuny alaly bajy öýde. Alaly ýör bajy. Ýör. Niýet edeli. Ýok, şu ikisine hem bolýar. Hawa, niýet. Aý ýüzüň nätdiň aý melek. Aý men ýüzüň nätdiň. Hadi bajy niýet. Niýet edip al. Niýet edip alýar. Hadi. Bujagazam a gowja eken bajy. Dur dagy. Beni al, beni al. Aý men ýöne entek gaýada ýok, gopuzda ýok. Niýet edip alýar gyz. Ne kadar güzel. Alalymy bajy? Yok da vacı. Gowjadygyny. Neresi gowja? Güzelmiş. Manyak. Güzel. Görüp gyşyl. Alaly bajy şony niýet edip ýöri. Hakyky. Uç Aýmelek. Uç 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 uç. Aýmelegiň magazyny şu. Aýmelegiň magazyny şu. Seret hoş bulduk. Häzir bolan zatlaryny alýar bajy. Öýde 100 sanak bar, ýene şony alýar. Ana bar öýde. Bar allamy? Yok, idil ödi. Edil özi ýok boldy. Edil şon ýaly bar. Edil şon ýaly ýok eje. Men stejim ýok bunun ýaly. Gelýär 5 şapyk. Eje, men Bäş şapyk stejim gelýär ýok diýen. bunun. Bol Aýmek bu gideýişdir. Ýa sapa. Bol. Öyle mi? Öyle. Goý. O da 1400. Ýagny 600 manat zat çojaga. Ýok bolsun. Wajyň ýüzi sallanan bolsa suşi iýendir. Oý ne diýen, gowy görýär Ýok, wajy. gowy görýän indi bajy. Şundan gowy görýän gerek. Aýmelege seret. Öňki ýaşynda, öňki ýaşynda Aýmelek neme Hytaý eken habarymyz ýok eken. Hä balam? Ah. Aý näçe gündür neme etdi çaga iýsin. Iýesi gelýär diýdimi? Dur dur agzyndaky neme degiräýme. Çykmaýar. Çagam aslynda bar-a bu çepbekeý. Hawa. Çepbekeý ýazanda-da iýende-de, hä. Onuň şu wagt neme Ony kyn salfetkaňa bolýar. al. Döwülenem çep eli. Şoň üçin muňa kyn düşdi görgül çag. Oň üçin şey zat dakdyrdım. Aýryşsak ýoksa o zat edip bilýär. Iýip bilýär. Hä gyzym? Eje, şuny çekdim-de. Jana gyzym. Sag bol eje. Süleýman geldi. Muňa da Sana güzel bir hediye getirdim. Ha, gözüň ýuman gyzym, gözüň ýum. Iň gowy görýän zady peluş meluş mu? Bak şuralarını oyna şuralarını. Meluş, sen gaty galdyň eý Meluka. Men şular ýaly zat diýip otyrdy bilýän. Hawa, men alyp bermedim ýaňy. Minisudan. Hü. Alyp ber, alyp, alyp berjek däl diýdim. Gowy gördüňmi gyzym? Ýüzjagazyňdan. Jana. Eý-waý. Ineň ýaly bolup daş etsin. Ejeme-de çanýa bir zat alyp berýäň-ä. Näçe aldyň-aý diýýä. Pulun berenim gowy da bunu alan. Hawa, hawa. Ýok, ona diýmez-de. Ýok hala. Bolýa açylyş açylyş şony aýt onda. Açylyş nesip bolsa noýabryň dokuzyna bazar bolar. Nesip bolsa. Inşallah. Maňa ýörite açylyş aýtmana gelipdirler. Menem nesip bolsa bararyn akylym inşallah noýabryň dokuzyna. Gowy täzelikler edýäňmi? Joş da gyz açylyşyňa bir zatda. Gaty gowy täzelik etýäs. Näme açýaň diýip sorap ýatyr. Näme açýaň özi? Turizm firma açmak. Öňräk gelip aýdyp ber-dä, Wajy. Hiç gelýär-de Wajy bilýäň-ä. Türkmenleri, türk Ikinji ady näme Wajyň bilýäňmi? Giç geldi. Giç geldi. Hawa. Giç geldi diýýär Wajy. Sag bol Wajy indi merki giç geldi diýip ýazsynlar. Öňem Wajy diýip Türkmenistana iş boldy. Hemme kişi Türkmenistana bir-birine Wajy diýen ekenler. Öňki goňşulam adyny tutanok-a indi. Öňki goňşulam adyny tutanok diýen bolýar. Nesip bolsa gowy täzelik bolar. Nesip bolsa. Konkursam ederis. Inşallah. Gaty gowy türk türkmenler üçin ümre ümre haja tur düzenleýär. Nesip bolsa. Türkmenleň içinde ilk biz. Inşallah. Pikirimiz şu biziň. Türkiýede gaty kän. Türkmenleň içinde ilk senmi? Şu ýyl gün 4 adam açýar nesip bolsa. Nesip bolsa. Hawa, açýar başga adamlar. Inşallah. Biz Inşallah. birinji bolaly-da soňkular. Hawa. Ýok, açawersinler. Diýjek bolýanymyz şu. Diýjek bolýanym açylýar-da. Hawa, ümre haç bar-a, ümre haç. Hawa. Üýşürip. Näme bileýin-dä. Üýşürip, üýşürip alyp gitýän türkmenistanlylar, Türkiýedäkilerde türkmen ýok. Türk gojalar gitýär. Indi bizde ýörite türkmen bolup özümiz o taýda türkmençe düşündirýäs. Hemme Minimum näçe adam alyp gidibilýär? Iň az 20 adam alyp gitmeli nesip bolsa. Nesip bolsa. Inşallah. Türkiýeden al. Hakyky ýadadyňyz hä? Gaty ýadadym men şu. Çyndan ýadadyk hä? Häzir eşikler Bajymam iki sany eşik aldy. Bajy bunu derisine sygman geçdi ýön. Derisine Saçyň bir galdyr ýokary gaýrat et gyzym geldi. Aýdan goýanyň bolsa şo saçyňa ber gyzym. Hadi bak bak. Gel gorkut gyzym. Gel. Ene. Number 1. Number one. Ene. Birinci aşıl. Aha. Betşi. Iň gowy, iň soňuna. Number 2 diýjek bolsaň? Number 2. Näme diýmeli? Number 2. Tamam. Number 2. Ene şeýle bir zat eşit. Number 3 diýjek bolsaň? Number 3. Aha. Şeýle bir zat. Ene. Aha, ony kyrladyp hem ýetişdim diýip aýt. Number 4. Aha. Ene. Ne balagym. How are you, Jana? How are you? Neyse anne. Ene. How are you? I am fine. Anne. Ha. Indi hile bil iňlisçe bilen bolýar dagy gürleşäýjek bolýan bilen. En en soňkyny görkez. Ete final da Jana. Anne. Ha. Bak. Güzel gyzym, güzel. Güzel, güzel günlerde Ýa gezelim. eje şulardan azajyk ýene alyp beräýdä. Boldy gyzym, şo bir däliň bile enesiniňki ýaly. Ýöne o zat edip durmalylar. Ä Çalşyp. şulardan başga bar ya. Ha. Gyzyl eşikli gowja bar. Şulardan. Neyse ertir gidip alarys okuwdan gelip. Tabi canım. Aa, tabi tabi. Alarys bacı söz ver. Yo söze veremok. Söz ver. Money money. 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 Money berjek money. 100 dolar. Kakaňdan kakaňdan pul al diýjek bolsaň näme iňlisçe? Money money. Ol easy. No no. Ha? No no. İyi geceler bacı. Men bu gün siz bilen bu gün aktiw boldum diýip pikirlenýän. Düşünýän. Gaty aktiw boldum hele. Bir zada üns berdiňizmi? Men şu tak gelýän welin bir hilek bolýala neme etmäýin. Onda ýagny näme aýtjak bolýan? Ertir size bir habarym bar. Waý. Waý. Ýykylýarym waý. Ertir size bir habarym bar nesip bolsa. Aslynda gowy habar däl. Gowy habar däl. Beh. Eý Hudaý bu storsy. On gezek neme geçirdim-de gowy habar däl. Garaz gepiň gysga ýeri. Iň soňky gezejik bir gezejik ertir Atabaý bilen gürleşeýin ondan size habar berjek. Ýöne geçme. Ýöne eger şu habary ertir aýtsam biz üçin bähbitli. Zyýanly däl, maddy tarapdan, pul tarabyndan biz üçin gaty-gaty bähbitli. Bolsa-da bähbitli, bolmasa-da bähbitli. Şoň üçin ertir size habar berjek. Nesip bolsa. Eger şeýle ýagdaý bolaýanda-da bolsa, diýmäň. İyi geceler. Iyi geceler gyzym. İyi geceler. Iyi geceler. Men ýaraly balam. İyi geceler. Garaz ertir nesip bolsa gepiň gysga aýtjak. Habar bererin size. Size näme peýdaly? Mugtdan çalagymaz zat alarsyňyz öz bahasyna goýularam aýyrlaram. Garaz ertir aýdaryn gyzlar oglanlar hemmäňizede degişli. Bu gün aktiw boluň. Sag-aman ýatyp duruň. Sizi söýýän, sizi hormatlaýan, size sylagym gaty uly. Iyi geceler.